diýdim, sen men seýýämiň. Hawa seýen söýülim, söýmesem sen bilen gurlaşyp bermerna. Mene koýdum. O koýup. Tuğalama. Ýaşla kombinýa çan garaşyp bilermiň. Sen garaşdyň, men garaşam söýülim. Söýüň oýunçak batýarlar, söýüň mukaddesdir. Söýülim. Evet. Şu ağaç näçe ýaşandyr diýip. Hiçbir ýaşanmyr. 2 ýyl ýaşandyr. Ýetir şu ağaç şal bilen söýýämizden ömrü batmasyn. Han gelişi diye da var men görsen. Yani tuğalama gatu welşdi. Nesip bolsa sen toymazda da şu düýeli kejebel alıp gaçjak söýülim. Ne diýdim? Bu näme? Bamy? Bambuk söýülim. Sen özüň bambuk. Söýülim. Şu ösümüň ady bambuk diýen. Huay bu filmi Hawa pil söýülim. Hindistan ýalyna çykdy. Şunu var. Elbetde. Söýülim. Men seni Hindistan'a da gidem gerek bolsa Paryja da tuğalama Moser'de. Hakiki piller bu ne? Ay. Aytmasan ay söýülim. Da. Salam gowy ne diýdim? Ýaşy, gowmy sen ne diýdim? Näle ýagdaýlaň? Şükür. Nirak baray ne diýdim? Men şolýam ki duşşan ýerimiz bar, seýilýär. Şu taýt gelip ber diýdim. Garaşyp durma. Bolýa. Nälo dost? Oy. Olmadı ya. Näme diýen? Otur. Otur. An turda oturma. Näme var? Hiç tartmam yok. O näli işladyň ýok? Ne bırak gerek mi? Tapyla ýokmy näme? Yok hiç tartmam yok. Ne var mı? Gel sen Bar adam bilen ol, aladan bilen. Azar versek, bar aladan bilen ol sen. Ha? Vay, näme dem oldu? Gel. Yatan yerin yağ, su olsun.